insan her jere bolsa da tekebbürlenmege hali yok bolýardy. Her hal, her kim bolsun, her ýagdaýda bolsun, ulum sürýmäge hali yok. Ýaňy kum işdidi kuma garyljakda. Ýaňy kum diýeni kuma garyljakda. Bir pikir etip göreylik. Ýaňy kum işdidi kuma garyljak. Ata arasynda rahmet melnäme diýip, bide men doganymy Hazrat Adamyň neslinden önünden ulygy ihtiram goýmaly, bide men doganymy pespel fruten yellen ýaşamana hali yok. Ben aňrym melli, bärim melli. İman amele salih etjek bolmaly. Men iştiçkin gitsem, kuma garylsam, hiç kim bana yoldaş bolana amele salihden başga. Hemmesi galyе, mal, mülk, dogan, kardeş, erhili, her kim sowuşýar bir-birinin. O gidenden soňra dünýe başga tüýsli bolup aýlanýar galallara. Gidenden soňra bernamele äwez bolýar. Däde gitsin, er gitsin, ele gitsin, oglan uşak gitsin, enata gitsin. İnsanyň sen men pikir etmeli ýagdaýym daşy. Hyzmat etmege, pikir etmege, zikr etmege inşallah tiklap açıklap aýdaryn. Resulullah aleyhissalatu vesselam hemmäňiz adama bararsyňyz, adamda kuma barar diýdi. Sen men ders almaly adamyz, ey hacı däde, ey jawan oglan, ey musulman, men özüm iman amele salih kazanayn, şoňa mäkam durayn, wezifämi bitirip gedeýin diýmeli. Kan töwregim gözlemäýin diýmeli. Kanunlar haşa. Kan döwregim gözlemäýin diýmeli. İştensiňiz Şah-ı Nakşbend diýip Bahaweddin Pir Buharada beýik ulamalar terbiyet berýärmişdik Allah'ın aşkyna gaşyn. Ohm sofularyna aýdýanmış, mert sofu boljak bolsaň nazar der qadam bol, döwregim kan gözleme diýänmişdik. Bir manasy şuda şo. Bazar öýegdeňde, işiňde töwregim kan gözläp berme diýänmiş. Nazar der qadam, huş derdem, halvet der encemen, beýik pirin aýdan kepişi. Buhara şerifte beýik ulamalar terbiyet berip, kalplerini Allah'ın ışkını geçiren beýik insanlaň bir şu. Sen men ders almaly ýagdaýymyzda. Töwregi kan gözläp bermeli. Şu döwrekde gözläp duran hanawada we şu falany diýip gyzymyz, oglumyz ya erhili bolup şonu görüňet diýär. Şoňda aňyrsy gumda, işdidi gumda. Narat hanawada terbiyet bermeli zatçy oglanyň uşagy. Cemaatlar, Peygamberimiz şu gurrun owadallanyp aýdylman gurruny däl ha. Peygamberimiz 150 000 sahabasynyň arasyna älim jahany sukut etip şuna aýdypdyrdy. Bizim ogul gyzymyza hükmen terbiyet bermeli. Ey ogul diýmeli, ey gyz diýmeli, ey ballim diýmeli. Allah nigmat berse şükürli bol, kynçylyga düşseň sabırly bol diýmeli. Bilhim Mehmet Hazreti Adam da aňy kumdan bizde kuma garylacak diýmeli. Haçan aýtmaly, odol zihni safqa, kalbi safqa sen ihtiýaryňda ka aýtmaly. 13-14 ýaşa barmaqa.